Salam mehriban ağzalarım hem de kanalımın mehmanları. Men şonku videomda tikin dikmek üçün ulanılan yüvsenin tikilişini de görkezmekçi. Yüvse dikmeklik üçün esasen paxta matalar goýulýar. Men şutaýda häzir size yüvsenin tikilişini görkezmekçi. Yüvseni dikmeden öň parmagyňyzyň göwrüminiň ölçegini alýaňyz. 5 cm. 5 cm bolsa, onu yüvsenin uzunluğunu biz 2 cm arttırıp almaly. Men şutaýda mata aldım. Şu matanyň iýini boyu 16 cm iýini, boyu 17 cm. Şonu biz näme diýet? Men göwrüm 5 cm bolsa, 7 cm bolar ýaly matanyň sökülýän taraplaryny içine eplep 7 cm ýitirýäs. Şular ýaly etip alsak. Yine 2 cm takminan 2 cm ýaly iplep başlaýas. Bertiniň hem sökülýän tarapy içine gider ýaly ýokary jetden aşağı iplep şular ýaly uzunlukda ipleýäs. Indi biziň yüvsemiz gyralaryny dikip gapdallaryny biriktirsek yüvsemiz taýýar bolýar. Gyralaryny dikip görkezeýin. Anha yüvsemeden gırasyny dikdim. Inni iki gapdal taraplaryny biriktirsek yüvsemiz taýýar bolýar. Şu alamda 2 gat almaly eken tapagy. Şoň bir ucuny gidereýin. Bir gat çekdim, üzülesi gelip dur. Şu gapdalyny köpürek dikip goýup berkitmeli. İçine giderer. Kapıdan oyun. Yok camcı. Katı kalınan del. Yok o da del. Yüvseni goýra renkler bilen tikseňiz tikintiki otyrkaňyz garalmada kirlemedek bolar. Şoň üçin mata saýlaňyzda goýra renklerini saýlasaňyz bolýar. Bir tikseňiz neçe wagta gidýär?
soň täzelep bolýar. Iňe bilen işläp otursaň ýüzse-de bärler deşim bolýar-da. Şoň üçin soň şu görnüşde täzeden tüküp ýüzseňe täzelep bermeli. Döwelýär. O sapağını içine götüreyin. Üç sefer berkidip içine getirip şaptan kesip ayırsak sapağı bolýar. Ýüzsämiz taýýar. Şulary ýaly ýüzseler bilen tikin-tikiňizi iňňede eliňizi deşme. Gowly işedeningde gowly. Ýöne köýjü ýüzsäniň tikilişini görkezdim. Mehriban agdalam. Videomy halan bolsaňyz like koýun. Agda bolmagy unutmaň. Täze çykýan videolary görüp bilmek üçin düwmejige basyň. Inniki videolarda görüşýänçe hoşda bolun.